Aşgabatda taksi yetmezçiliginiň ýiti duýulýandygyny we munyň döwlet eýçiligindäki taksileriň gurply maşallar tarapyndan bir aýlyk kireyine alynmagy bilen baglanyşyklydygyny Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary habar berýärler. Howpsuzlyk aladalary sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy Aşgabatyň taksi hyzmatlaryny hödürleýän edaralaryny jaň edeninde taksi ýok ýa-da taksiler häzir boş däl diýilen jogabyň berilýändigini aýtdy. Bu ýagdaýda bir gezek ýa-da bir gün bolmaýar, inni hepdelep gaýtalanýar. Häzirki wagt aeroportuň öňünde de döwlet taksilerini tapmak kynlaşdy. Hususy eýçilikdäki taksiler düýbünden ýok. 19 awgustda paýtagtyň 30-njy mikroraýonunda ýaşaýan bir ýaşuly Berdengidäki anyklaýyş merkezine gitmek üçin 4 sagatlap taksi çağırmaga synanşdy. Emma oňa her gezeginde taksi ýok diýilen jogap berildi diýip habarçy 12 awgustda gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň we taksi sürüjileriniň ondan gowragy bilen söhbetdeş bolan habarçynyň tasdiklamagyna görä, taksi gytçylygynyň sebäpleri döwlet eýçiligindäki taksileriň aglabasynyň gurply maşallar tarapyndan bir aýlyk kireyine alynmagy bilen baglanyşykly. Döwlet eýçiligindäki taksi sürüjisi bilen bir gurply raýat öz arasynda dillen ylalaşýar. Bu raýat sürüje bir aýda tölemeli puluny we ýene de şonça möçürdäki puly öňünden töleýär. Mysal üçin bir taksi sürüjisiniň günde döwlete geçirmeli pul serişdese 130 manada barabar. Gurply raýat taksiniň döwlete tölegini we ýene de şonça möçürdäki puly üstüne goşup sürüje berýär we taksini özü üçin saklaýar. Taksilerde köçeme-köçe aýlanyp adam çöpläp ýörmeýär diýip habarçy taksi sürüjileriniň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Onuň sözlerine görä türkmen häkimetleri raýatlaryň taksi yetmezçiligi baradaky şikaýetlerine netijeli jogap bermeýärler. Döwlete taksiniň her günde ýa-da aýda geçmeli pul berilse bolany. Taksiler islese işlesin, islese de hereketsiz dursun tapawdy ýok. Bu barada nire ýüzlenseň de ardyň dinlenmeýär diýip habarçy aýtdy. Mundan başga döwlet taksileri müşterileri kabul edende taksametrleri açmaýarlar. Şol sebäpli olaryň narhy hem ýygyderli gymmatlaýar. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar barada Türkmenistanyň awtomobil ulawlary ministrliginden häzirlikçe kommentari alyp bilmedi.